Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Sürpriz hyzmaty dowam edýär. Bu gedek bolsa Daşow vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Nadlygy isfadyň naky geňeşliginiň Togluktepe owasyna, ýagny Wepazanyň agzyr maşgalasyna Wepaň adyndan edil häzirki wagtda daşary ýurtdaky Wepazanyň adyndan gutlap öz mehriban ýaryny, söwer ýaryny Güljahan geliniň doglan gününi Wepaň adyndan gutlap barýas. Bagty pursatlary meşhur Jeyhun Production size hödürleýär. Alyp barjy Merdan Balbaşyp sürpriz hyzmaty siziň hyzmatyňyzda. Mehriban tomoşaşlar, Wepazanyň haýyşdy boýunça ýöreýte öz mehriban gelini gutlap geldik. Wepazan mehriban geliniň ýaşy uzak bolsun şu Elmydama gapyňyzda toý diýip geleli, ne sürpriz hyzmaty gowy dilegler bilen siziň öýüňizde şuun geldi. Nesip bolsa innik toýlaryňyzda da şeýde gatnaşmak nesip etsin. Assalamu alaykum. Toýlar gutly bolsun. Wepaň adyndan gutlap geldik. Mehriban gelini Güljahan geldi. Wepa ýoldaşyňyzyň adyndan gutlap geldik. Ana owadan Gülçemen. Hawa. Goşuraly bir ýer sarpalyň onda. Nesip etsin. Uzak ýaşa, iň süýjardy ular, näsijlik torta mädir keser nesip bolsa. Dede sağ ol. Dede sağ ol. Gelce yaşını yılmasın. Gelin yaşını yılmasın görecekler kovu olun. Birin mama olun, birin baba olun. Tezemir olarak ova olun. Gelinim yaşını yılmasın. Göreceklerin kovu olsun. Çağaların. Baktına sağaman gelin. Vepada sağaman okuyup geçsin. Sağ olsun, sağaman geçsin. Hava. Gelin yaşını yılmasın. Gözünü olsun. Neyim ister nasıl? Sağlar sağ olun nemedin. Yaşını yılmasın. Gözünü olsun. Başkanada da geçirik, işlerde söylük. Hakikaten sağ olun. Allah hizmetini Allah'tan etsin. Sağ ol, hem aýdylan arzular hasyl bolsun. Wepazan toýlar gutly bolsun. Ne buň doglan güne geldik. Innik toýlardan nesip bolsa, hemme toýlaryňda şeýit gatnaşmak nesip etsin. Sağ ol. Başgalam, başgalam. Başgalam, başgalam. Yürüyen her bir adımım siz bilen yürüsem asla hiç adamın. Kaygım yok sizin başınız dik bolsa gece gündüz dilegim menin. Biriniz gözüm, biriniz kaşım, siz menin unutmasam süyücüce düşüm. Daşımın balası başkalam, sizin yürü
Ene edi tomoşaşlar görüşüňiz ýaly gyzykly pursatlar dowam edip dur. Güljahan geldiň dogulanyň ne şeýle şatlyga şagalaňa şoğuny beslap dowam edýär sagajyklar diýseň begenip joş tant edýärler. Multfilmiň gahrymanlary bilen bilelikde. Suave.